Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Hormatly dinleyijiler, dünýä türkmenleriniň metbuat azatlygyna bagyşlanýan sany dowam edýär. Biz geçen gepleşigimizde 3-nji may bütün dünýä metbuat azatlygynyň gününi ýatladyk. Erkin metbuat demokratiýanyň özündirdik. Erkin metbuat habar, maglumat, pikir garaýyş, kommentariýa çap edýär. Häkimet başyndaky adamlary hasawa çekýär. Metbuat türli pikirli adamlar üçin platforma hödürleýär. Olaryň seslerini eşitdirýär. Erkin metbuat kä gödegçi, kä aktivist, kä sakçy, kä tälimçi, kä mugallim bolup halk bähbidine hyzmat edýär. Kä güýmenji hödürleýär. Kä teler bolsa kronika ýöredýär. Ösen jemgyýetlerde siýasatçylar bilen erkin metbuatyň arasy o diýen fazel. Metbuat siýasatçylaryň ýygyna düşýär. Meselem olary häkimet başyna gelmezden ozal wada beren sözlerini ýatladýar. Halkyň erkisligini beýan edýär. Ödegine bet niýetli siýasatçylaryň hem metbuatyň ýygyny köwýän wagtlar bolýar. Munyň misallaryny ýyzarlanan, ýanylan, hatda öldürilen, galp aýplamalar bilen türmelere basylan, azatlykdan mahrum edilen jurnalistlaryň duçar bolan ykbalyny görmek bolýar. Human Rights Watch we serhesiz reportyorlar ýaly guramalar Türkmenistan, Eritreýa we Demokratik Koreýa ýaly ýurtlardan daşgary başga-da köp döwletde şol sanyny, meselem Hytaýda, Russiýada, Iranda erkin metbuat atylýan haýwatlar we howp astyrnaky jurnalistler barada habar berýär. Kejik barada duçar bolan erkin metbuat wekillerinden Saud Arabistanyň jurnalist Jamal Khashoggi hemmäňiziň ýadyňyzdadyr. 2018-nji ýylyň oktýabryna dokument işi bilen Saud Arabistanyň Istanbuldaky konsulxanasyna girenden soňra hatda jesedi hem tapylmadyk arab jurnalisti Jamal Khashogginiň öldürilmeginiň aňyrsyny häkimetleriň eliniň bardygy suwd edildi. Menin günüm köp halatda agyr geçýär, sebäbi adamlar bilen açyk gürleşmäge mümkinçilik galmady diýen ýaly diýip Azatlyk Radiosynyň Türkmenistana habarçysy gurruna dowam edýär. Ol özüniň dünýäniň iň ýapyk ýurtlarynyň birine Türkmenistana nädip maglumat alşy, nädip maglumat ýyzarlaýşy barada jekmejek ýazmaçy gurrun berdi. Biz habarçylarymyzyň iş ýöredüş tär tilsimini bu ýerde paş edip ýagdaýy kynlaşdyrmakçy däl ýöne. Olaryň nähili şertlerde habar ýygnaýanyny bilmek köpler üçin gyzyklydyr. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistana habarçysy döwlet dukanynyň öňünde azyk nowatyna durýan adamlar bilen nowata durýar. Bankomatdan pul çekmek üçin garaşýan adamlaryň arasyna girýär. Nowata durýar. Öz sözlerine görä habar berýän kynçylyklaryny hut özü başdan geçirýär. Onuň aýtmagyna görä bir maglumaty iki adama tasdiklatmak üçin ygtybarly adam gözleýär. Şondan soň aýdylýan zatlaryň hakykatlygyna göz ýetirip bolýar diýip habar çaýdýar. Azatlyk Radiosynyň ýurt içinde häkimetleriň basyşlary sebäpli ýaşryn hereket edýän bir gysym habarçysy Türkmenistanda dowam edýän ykdysady problemalar, şol sanyny ilatyň azyk howpsuzlygy bilen bagly kynçylyklary, döwlet dukanlaryna azyk haritlarynyň ýetmezçiligi, subsidiýalenen azyk önümleriniň paýlanylmagyna ýüze çykýan problemalar, ýurtda dowam edýän nagd ýetmezçiligi, adamlaryň bankomatlardan pul nagdlaşdyrmakda ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary. Eger şeýle ýagdaýlar ýüze çyksa, aýlyklaryň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň giýjikdirilmegi, hususy sowda nokatlaryna bahalaryň aşa gymmatlamagy, maliýe kynçylyklary, valyutanyň gara bazaryna milli puluň epesli hümmetsizlenmegi, häkimetleriň bar bolan problemalar boýunça ilaty çykalyga hödürlemekde goýup berýän kemçilikleri, galybersede sosial problemalar, aýal gyzlaryň hukuklarynyň basgylanmagy, ilat tarasyna döwlet dukanlarynyň öňüne durýan azyk nowatlaryna ýüze çykýan dawa jenjenler, cemiyette sarlaşygyň bozulmagy, sosial adalaty bolan onamsyzlyk, giň ýaýran para bermet, adamlarda döwlet institutlaryna bolan onamyň syýnmagy, polisiýa we howpsuzlyk güýçleriniň eden etdiligi, şeýle häkimetleriň önümçilikde mejburi zähmetden peýdalanmagy, saglyk we bilim puwdagynaky nowsanlyklar, pandemiýanyň äskirilmezligi, häkimetleriň raýatlardan hususan büdjet işgärlerinden dilden görkezme esasyna ýygyderli pul ýygnamagy, mecburi köpçülük çäreleri, oba-huzuluk puwdagyna bar bolan problemalar, käreneci daýhanlaryň dökün tehnika we suw ýetmezçiligi, hozaluk hyzmatlarynyň öpçünçiligine dörýän bökdönçlükler, şäher infrastrukturalarynyn kemçilikleri, ýyladyş ulgamlaryna ýüze çykýan näsazlyklar, sewitlerde wagtyl ýüze çykýan köpçülikleriň nägilelikler, raýatlaryň syýasy durmuşdan üzüňe saklanylmagy, erkin we adalatsız saýlawlar, ilatyň ýaşaýyş jaý problemalary, ulug we aragatlaşyk puwduklaryna ýol berilýän kemçilikler ýaly
dürli uğurlar boyunça iyilgiderli habar berýärler. Häkimetleriň çekinýän sözlerini belentden ýanglandyrmagyň bahasy bar diýdik. Bu baha dürli formada özüni görkezýär. Habarçynyň sözlerine görä ila tarasyna gorky faktory hökm ýöredýär. Häkimetleriň basyşlary bilen hyjulary jylylanýan adamlar tanqidden artykmaç gep gurrundan gaça durýar. Häkimetlerden gorkmaýan adamlar bilen deňeşdirilende häkimetlerden gorkýan adamlaryň sany agdyklyk edýär diýip habarçy ila tarasyna seretaplyk bilen geçiren pikir soraşygyna salgılanýar. Biziň ýurdumyzda söz azatlygy asla ýok. Adamlar gorkýar. Söz azatlygyny talap edýän adamlar gara sany boy girdilýär. Olaryň maşgalak zarlarynyň telefonlary dinlenýär. Olar häkimetler tarapyndan ýygyderli ýyzarlanýar. Şeýdip adamlaryň ruhy saglygyna zeper ýetýär diýip habarçy bilen gurrundaş bolan bir türkmenistanly aýdýar. Şunça jebir jepa, şunça ýyzarlamalary garamazdan kimdir biri näme sebäpden Türkmenistanyň bir çetledilýän käleriň birini erkin jurnalistikany saýlap biler. Azatlyk radiosynyň habarçylary üçin munyň hem özüne ýetes sebäbi bar. Diýdim zorlugyň soňlanmagy üçin, çağlarymyzyň geljegi üçin, olar geljekde arkaýyn öz ýollaryny saýlar ýaly, olar öz pikirlerini gorkman aýdar ýaly. Demokratiýanyň ýasama ýurdunu däldi, hakyky demokratiýa bilen dolandyrylýan ýurtda ýaşamak üçin, azat erkin durmuşda ýaşamak üçin şu ýolu saýlap aldym diýip azatlygyň jurnalisti öz ideallaryny sanaýar. Çağlarymyzyň geljegi üçin biziň hereket etmegimiz gerek diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Synçylary görä türkmen jemgyýetine onsuz hem erkin sözüň çäklendirilmegi, ýyl gorkusy, şahsy saýlaw seçkiniň individual durmuşyň erkinliginiň öňüni baglaýar. Jemgyýet kollektiv hereketlerden ýaňa şahsiýet jemgyýetiň içine eräp öz boluşlugyny öz boluşlu hukuklaryny ýitirýär. Üstesine Sowet Soýuzynyň 20 ýyllaryna adamlara häkimetler tarapyndan köpçülikligiň sütüm edilmegi, rejimiň basyşlary, häkimetleriň edenetlikli hereketlerini taz kada uğurdu diýen ýaly. Ýasama durmuşda däldi hakykatdanam bagtly durmuşda, azat durmuşda ýaşamagy gazanmak üçin şu ýolu saýladym diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy dowam edýär. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenleri gysga saatly hareket etmeden soň dowam edýär. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, siz dünýä türkmenleriniň erkin medeniýete bagyşlanýan sanyny dinleýärsiňiz. Media serişdeleri ýeri gelene jemgyýetiň temperaturasyny barlaýan gural diýilse, öte geçildigi bolmaz. Ozalan belleşimiz ýaly habarçy gündelik durmuşda ýyly bilen garylyp gatylýar, nobatlarda garaşýar, köpçülik transport serişdelerine adamlar bilen gurrundaş bolýar. Sowdan okatlaryny alyjylary we satyjylary dinleýär. Ýöne erkin medeniýeti oňlamaýan häkimet wekilleri gol gowuşurdup keseden seredip durmaýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä howpsuzlyk işgärleri dukan nobatlaryny we beýleki ýerlere raýat eşigine öz adamlaryny ýerleşdirýär. Azat maglumatyň syzyp çykmagynyň öňüni almak üçin çäre görýär. Häkimetler azyk getmezçiligini we beýleki kemçiliklere nägilelik bildirýän adamlary soraga çekýär. Olary türme haýwaty bilen gorkudýar. Ýurtda bolup geçýän zatlaryň syzyp çykmalygyny gazanmak üçin howpsuzlyk işgärleri käwagt köne geyim giyip nobatlarda garaşýarlar we nobatlary özlerinden başga da şuguly ýerleşdirýärler. Nobatlaryň daşyna bolsa polisiýa garaşýar. Egerde kimdir biri hökümetiň ýöneköy raýatlary adalatsyz çemeleşýänligini gurrun etse ýa-da işçilikden söz açsa, onu ol adamy käwagt polisiýa bölümine ekidip soraga çekýärler, güýç görkezýärler diýip habarçy aýdýar. Ýöne habarçy soňky 6 aý töwereg wagt bäri adamlaryň arasyna nähildir bir batyrgylygyň ýa-da gorkusuzlygyň peýda bolanyny, ýeri gelen adamlaryň köpçülik bolup döwlet dukanlarynaky ugun çörek ýetmezçiligi ýaly problemalar boýunça häkimetlere arz şikayet bildirip başlanlyklaryny gurrun berýär. Ikinji habarçy özüniň jurnalist kärini ykbal hasaplaýar. Ol haçan öz berýän habarlary ilatyň durmuşyna oňyn täsir edenne, haýsydyr bir çözülmeýän mesele çözülenne özüniň aýratyn lezzet alýanyny aýdýar. Bir gezek adamlaryň aýlyklarynyň giýjikdirilmegi barada habar berdim. Şondan soň aýlyklary berildi. Men muňa juda begendim diýip ikinji habarçy aýdýar. Ýöne ol ösen tehnologiýalar bilen aragatnaşyk gulgamlarynyň ýyzarlanylmagyndan hemde köçelerdäki kameralardan hawatyr edýär. Dogruçylyk we seretaplyk köp belany soýar diýip olaýdýar. Ýöne ozalky ýyllarda Azatlyk radiosynyň habarçylary häkimetlerden az ýamanlyk görmedi. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenleri gysga saatly hareket etmeden soň dowam edýär.
Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, siz dünýä türkmenläriniň erkin medeniýete bagyşlanýan sanyny dinleýärsiňiz. Ýa-da Azatlyk Radiosynyň Balkan vilayatynyň öňkü habarçysy Sapar Mehmet Nefesguliýew 2015-nji ýylyň tomtuny hamala ýanyndan ýurtda gadagyn edilen neşeli derman çykanlygy üçin saklanyp, soňra ýapyk tutda 3 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Adam hukuklaryny goraýjy toporlar onuň galp aýplamalary bilen jurnalistik iş üçin tutsaq edilendigini aýtdy. Nefesguliýew 2018-nji ýylyň maýyna türme möhletini tamamlap azatlyga çykdy. Tanymal türkmen jurnalisti Azatlyk Radiosynyň öňkü habarçysy Sultan Açylow ençemegedek türkmen häkimetleriniň batyşlaryna we hüjümlerine sebäp boldy. Jurnaliste we onuň ýakynlaryna ölüm haýwatlary atyldy. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň ýol başçylary Sultan Açylowanyň we beýleki habarçylaryň ýyzarlanmagy sebäpli türkmen häkimetlerini tanqidlap ençemegedek çykyş etdi. Garaşçı jurnalist geçen ýanwarda adam hukuklary boýunça halkara Martin Ennals baýragynyň finalisti boldy. 2016-njy ýylyň dekabryna Azatlyk Radiosynyň ýene bir habarçysy Hudaýberdi Allaşyw häkimetleriň batyşlaryna sebäp boldy. Azatlygyň ýene bir habarçysy Ruşen Ýaz Muhammedow ýöňüň jurnalistik işi boýunça 2013-nji ýylda häkimetler tarapyndan batyşlara sebäp boldy. 2006-njy ýylda Azatlyk Radiosynyň habarçysy Ogul Sapar Muradowa galplaşdyrylan aýplamalary esasyna 2 sagat dowam eden suwut dinlenşiginden soň 6 ýyl türme tutulgyna hökm edildi we bir aý çemesi soň gümürtük ýagdaýda tutsaglykda aradan çykdy. Geçen dekabrda Birleşen Ştatlaryň Global Media Agentligi YouTube kanalyna Azatlygyň türkmen türmesine ýogulan habarçysy Ogul Sapar Muradow barada gurrun berýän video maglumat çap etdi. Türkmenistan düýbi Parisde ýerleşen Serhetsiz Reportçylar guramasynyň medeniýet azatlygy boýunça hasabatlaryna odulan belleşimiz ýaly 2021-nji ýylda dünýä ýurtlarynyň arasyna ýyzdan 3-nji, 2020-nji ýylda ýyzdan 2-nji orna ýylady. Media gödäwçisi 2019-njy ýylda çap eden hasabatyna Türkmenistany medeniýet azatlygyny dünýä ýurtlarynyň arasyna eňizäk orna ýerleşdirdi. Ýerli garaşçy jurnalistler Türkmenistanyň döwlet mediasynyň diňe prezidenti butlaşdyrmak we dolandyrjy gatdaga gulluk etmek üçin işleýändigini aýdýarlar. Dünýäde internet mümkinçilikleriniň umuman giňelmegi belli bir derejede Türkmenistana da täsir etdi. Ýöne halkara hasabatlarda da aýdylýar, internet ýurt içinde berk çäklendirilýär we maglumat berk senzuradan geçirilýär. Galy bertede türkmen häkimetleri YouTube, Facebook, Instagram, Twitter ýaly sosial ulgamlary, WhatsApp, Telegram, Viber ýaly messengerleri petikli saklaýar. Döwlet media ferişdeleri ýurtda diňe döwlet siýasatyny wagt etmek we gadanlyny gaýdylýan ösüşleri wasp etmek bilen borçlandyrylýar. Erkin medeniýet ýyla tarasyna siýasat howatlylygyň ýokarlanmagyna hem ýardam berýär. Ýöne hökümet tanqidçilerine görä türkmen hökümeti raýatlary siýasat howatlylykdan mümkin boldugyça üdüňe saklaýar. Şol bir wagtyň özünde ýurtda ykdysady şertlerin barha erwetleşmegi, siýasy giňişligiň barha gysylmagy bilen ýurt raýatlary esasan eklenç gözlegini daşary ýurtlara çykmaga ýykyn etdi. Daşary ýurtlaryň siýasy giňişlikleri bilen tanyş bolan türkmen migrantlary soňky ýyllarda siýasy işçilik gazanyp başlady. Siýasy howatlylyk bagytyny emele gelen potensiýaly aýagly saklamak üçin finçiler medianyň, şol sany sosial medianyň erkin medeniýetiň ähmiýetini üns çekýärler. Hem de siýasy işçilik gazanýan raýatlar üçin media platformalarynyň döredilmegini goldap çykyş edýärler. Hormatly dinleyijiler, dünýä türkmenläriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.